Aydıma gaty ýaş döwrümden başladym. Mektep döwürlerinden bir 10-12 ýaşymdan bäri men aýdyma edip gelýän. Mektepde aýdyp ondan dalym şu owaň toýlaryna ýa-da aýdar şowatlar festivallar bolýar-da. Festivallara gatnaşyp Daňataraga adına klasyk mektebe geldim. Gowum oğlumlarda okudum. Soňdan kompozitorlar bilen dost boldum, tanış boldum. Nurhal Mamedow bilen tanış boldum. Nurhal Mamedow biziň dostumyz, moğlumyzdy. 1972-nji ýylda Moskwaň konserwatoriýasyna okuw etdim. Geçen döwürler bize gaty kän beýik şahsiýetler berdi-de. Şol şahsiýetleriň benim hemmesiniň aýdyp giden sözleri geljekki nesile öz eden işlerini ýa-da ýaşlara terbiýe bermek, şu zatlary hemmesi biziň gönüden göni borjumyz bolup durdy. Klassik şairlerimiz, klassik kompozitorlarymyz bir näçe operalary döredipdir-de, Türkmen opera teatrynda bir näçe şahenem bar, Leyli Mecnun, Zöhrü Tahir diýen bir näçe Kemine Kady diýe bir näçe Türkmen operalaryny döredipdirler. Ol operalarda men işledim, şol operalarda aýtdym, käbir keşipler ýerine ýetirdim. Şahenem garip operasyna Elber Hoca diýip bir şotaýda bir feodal bar. Nemäň garybyň tarapdary, garyp başga ýurtlarda ýetip gidende şonu gidip dänim getirýär, şahenem bilen duşurýar, soň toýlar bolýar, şo toýlarda da ýa-da Elber Hoca garyba bir näçe kömek berýär-de. Onu Yevgen Onegin operasynyň Oneginiň keşpini ýerine ýetirdim. Ýalanty operasyna Robert diýip bir gerçek Robert bar, oň keşpini ýerine ýetirdim. Men urumdanky öz halkyma kompozitorlaryň ýa-da Nurhal Mamedow, Gurbanazar Ediýewiň sözlerini ýazylan romanslary, aýdymlaryny şonu halkyma ýetirmek gönüden gönü meniň danym borjum bolupdy. Şonu men aýtdym. Bir näçe odan aýdymlar, eserler döredi, şol eserlerem danym aýtdym. Nurhal Mamedowyň sadyny söýüp dinleýär. Kompozitor Recep Rejepowyň bir näçe aýdymlaryny aýtdym, öz döwrüne laýyk aýdymlar döretdi. Aman Agacek bilen işleşdim bir näçe aýdymlar. Yani Weli Muhatov bilen işleşdim. Daňatar Hydyrow bilen işleşip görün. Şeýtan türkmen kompozitorlaryň aýdymlary meniň danym esasy borjum bolup durýar-da. Türkmen kompozitorlaryň eserlerini ýetirmek, şonu dünýä derejesine çykarmak, wakal bilen aýdyp danym dünýäň başga ýurtlaryna gidemizde de mehmançylyk gidemizde de elmydama şol aýdymlary aýdýan, agaja bakar aýdyp berdiýärler, ýa-da bolmasa keypine diýip aýdymlar bar, ýa-da maňa teniň gözleriňden gitme ýok diýip özgöler diňledim diýýärler. Ahar üçün farkı yok, ikisi nemden yakar. İkisi de dem öter, bakın kıypak gel öter. Daştı vere koğunur, öteşlerine yeter.
halkın söyýän aýdymlar da Agaca bakar, Nuri Kalmamedov bilen Gurbannazer Ediýewiň sözlerine. Umuman Gurbannazer Ediýewiň sözlerine yüzlenmedik kompozitor ýok. Kompozitorlaryň hemmeden Gurbannazer Ediýewiň sözlerine yüzlendiler, eserler döredildi. Tawa şolaryň içinden Recep kän aýdymlar döretdi Gurbannazer Ediýewiň sözlerine. Daňa Tarhydyr bir näçe eserler döretdi. Nuri Kalmamedov ýa-da maňa seniň gözleriňden gitme ýok. Ol bir 3 bölümden ibaret ullakan vokal simfoniki poema diýip alýarlar. O taýda ulu hor var, simfoniki orkestr var. Umuman 17-18 dowam edýän eser. Onu ors diline de aýtdyk. Moskwada şol okulýan döwürler Nur bilen men kän agyrda ýazgarlar edýärdim. Moskwaň orkestrleri bilen, Moskwaň ulu hor bilen şol taýda ors diline de ýerine ýetirdik. Her ýylla medeniýet sunugat işgärleriniň günni belläp geçýärse, şol günnüde her ýylla inne bir näçe ýyldan bäri däp bolup gelýär şol teada opera bilen barýarsa, teada opera goýýar. Şol operalardan her ýylla men gatnaşýan konservatuariýanyň içinde opera teatr barda, gejejik talip bilen teatr bar konservatuariýanyň içinde. Ana olur benden Türkmen operalardan bölükler goýulýar, sahnalar goýulýar. Näde ýöremeli, näde iki bolup bire aýtmaly, näde sady näde dinlemeli, näde grim çalmaly, näde kostyum eýmeli. Bärde baty kän inçelikler barda. Sahna, teatr diýilýär ol öz başyna bir üýtgeşik alym ol. Şoň üçin bärde okap şol ýaşlara şonu öwredýär. Türkmen halky aňardan köýneden gelýän bir näçe ýa-da bagşylar bar, bir näçe sadanlar bar. Atababadan gelýän gaty köp ýyllardan aňardan gelýän sadlar bar da halk döredijiligi. Halkyň döredin sadlary bar. Türkmen halk sadlary ýa-da dutarajak aýdylýan aýdymlar. Bu zatlar ummasy bir baýlyk halkyň esasy baýlygy bolup durýar. Onsoň ýa-ki her bir döwrüňem dänim özüniň döredýän eserleri bolýar. Eser döretmek üçin mekmany suratda okamaly bolýar. Türkmen halkynyň baýlyklary, gymmatlyklaryny şuul kune geçirmeli, şol baýlyklaryndan dünýä ýaýmaly. Hakykatyň oturanyny şol şuňdan almaly, aňyrdan gelýän zatlaryny şuul kune geçirmeli, orkestra geçirmeli, opera geçirmeli. Teada eser döredýär. Şolam danım öz aslyndan bolmaly, aňryňdan, köküňden bolmaly. Öz sonuga geçjek bolsaň, köküňe ýapyşmaly, köküňe gitmeli. Sonuga köküň näçe çyň bolsa, şonça da sen beýiksiň, halkyň eserleriň beýikdir. Hemme zatlar öz halkyňdan almaly. Nuri Kalmamedowyň sadlary bar. Ýa-da Şükür Bagşyň sadlary, ýa-da Aýgytlärdimdäki sadlar. Mukamyň syry kinoda sadlar hemmeti halk aýdymlardan alýar. Dutar biziň öýrenimiz asly hemme sadlarymyz biziň dutardan gelýär. Şu dutaryň sadlaryny şonu gaty bir ýakymledip ýoýman dutaryň sadlaryny alyp bilseň, şonu estrada geçirseň hem bolýar, ýa operada aýtsaň hem bolýar, hemmeti gelişip dur halka da ýetýär. Ana dutar bilen ýa-da dutar bilen estradan ya dutar bilen opera ya dutar bilen aýdym janry, romans janry. Bu taýda bir näçe näme döredilse, şo dutaryň tadynyň döredilse ana şonu halky bolýar. Halky bolýar, dünýäwi bolýar, şonu beýik bolýar. Umuman sunugyň maksady öz topragyny, öz watanyny öz wasp etmek, okap, öwrenip suratlara seyredip, oğudunu seyredip, tebigada seyredip, dünyanın ehli gözelliklerini seyredip, şonu özüne kabul edip bilen adam, şol adam, ondan şol kabul eden gözelliklerini öz içinde yoğurup ayıramdan eser edip öz halkına paylaşıyor şonu. Ana şonu hakiki eser bolýar. Diňe giýjegini okamaly, öwrenmeli. Not öwrenmeli.
saz alımna yak çağalıktan başlamalı. 5 yaşından. Sonundan öğrenip başlatan ana sonunu hem miratlar uğruna bulya wagtyň geçmegine. Ha, fortepianoda, notada, aydymam, dutar, jagam, hemme zat şol saz uğrundan işlejek bolsam çağalıktan başlamaly, ýaşlykdan başlamaly. Hormatly prezidentimize janyň sag bolmagyny arzu edýän, işleriň uğruna bolmagyny arzu edýän, ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun.